nahana gelin. Bu nakıllar adamzat. Sen bu mekana gelin. O walatan bilinden sıdıp nahana gelin. Atadan ene barıp bir katra gana gelin. Ene de surat dolup bu şerin cana gelin. 9 ay ötürüp inip cahana gelin. Emip inen südünü gun olup dona gelin. Yaradan kudrotundan diş bilen dahan verdi. Sözlemäge söz bile dahan nadavan verdi. Köңlüň gidip her yana turdy, ayağın gördü. Billin yakyn yadyny, gözüň dünýäni gördü. 7-8 ýaşynda ataň mollaga berdi. Okuyup Kur'an kitabı ul olup ona geldim. 15 ýaşa baranda oğlanlıktan saýlanyň gyýyt geline meýledip köňül berip küýlenniň göýe barıp agoýuň 4 taşyna aýlannyň hakyň fermany bile ahir bir gün öýlenniň 20 ýaşa bardyň esbabyny şaýlannyň bedewmüni segredip sürüp meydana geldim. Otuz ýaşa barynça göýe bir algyr şiirsen, dünýä gamy başyňda göýe ýurup ýelersen, dünýäge doýmak ýokdur, bolgunça bolsun diýersen, ähli musulman bolsaň, ölgünçe halal ýersen, kırkında towa eýläp, bir mürşide gol bersen, köňlüňni bire bağlap, aziz subhana gelin. 50 ýaşa baranda dogrulukda bolarsen, küdöklükden aýrylyň, şiýbeligi bilersen, her neçe jepa çeksen, ahir bir gün ölersen, 5 wagtyň okuýan, haka şükür kılarsen, 60 ýaşa baranda garryganyň bilersen, ekenekiniň bişip, ora gormana geldin. Yetmiş ýaşa gelende ganyň gaçar ýüzüňden, ak dişleriň döküler, şowla gider gözüňden, kuwwat senden aýrylar, güýjüň açar dyýdyňdan, her kişi heder etmez, seniň aýdan sözüňden, gider bolsaň dünýäden, ýakasyz dona gelin. Magtym guly, mehnetdir, her kim 90'dan etse, kem geler jahana, eger 100 ýaşa etse, hiç kimden haray bolmaz, ajal ýakaňy tutsa, imanyny gazansaň, ýoluňy rawan etse, ahir boljoň şudur, teniň yer bilen ýatsa, işigi tüýnügi ýok, garanky hana geldim.